Dinlenmeli arzım, sement zavodun tüsseleri, sen, çağan, maşgalan ömrüni beýsgal diyar. Türkmenistanyň 4 sement zawody bar. Balkan vilayatynyň Jebel sement zawodunyň tüsse, kül tozany görnüşini, howa we berýän ziýany galynlary adamlarda ulus alyp aladalaryny döre diýär. Sözýän hapa howa, ilatda, dem alyş ýollarynyň kesellerini, dem gysma, göz, deri keselleriniň köpelmegine sebäp bolup bilýär. Maglumatlara görä, filtrlaryň, ätiýat şaýlaryň wagtyna çalışmazlygy netijesinde zawod soňky ýyllarda hasken gara tüsse berýär. İşçiler öýkün keselleri we dowamly üsgürme ýaly ýagdaýlar bilen ýüzbegiz bolýarlar. Hapa howa, adamyň iými sindiriş, nerv, endokrin owgamlarynyň infeksiýalaryna, rak keseline eltip bilýär. Daşky gurşawy goramak ministrligi howanyň, suwuň we topragyň hapalanma derejesini keskitlemek üçin nusgalary almaly. Netijeleri ilat bilen paýlaşyp meseleni çözmeli.